gurrun göräseňiz eger kyn görmeseňiz sebäbi siziň aýdym saat muşdoklarňyz şeýle soraýa esasana maşgalaňyz barady soraýalar şolara bir jogap beräýseňiz. Bakar. Oraça? Arısa işte ekende. Ben abiyomda. Bunda aytay bak ekonomide elden bunu. Öýlendiniz mi? Öýlenmesek bolmaz. Ha, tuguleme. Ha bolmaz dedi. Näçe aýalyňyz bar? Uy. Näçe şagaňyz bar? Hudaýa şükür 2 tane oğlum var. 2 oğlum. Olar näçe ýaşynda? Biri 5 ýaşynda, biri 1 ýarym. Eşdiňizmi feşek bolýarlar? Ha, aýalyňyz barmy? Aýalymyz var, näçesi gerek? Oy, berekellah. Odan şu söýgü aýdymlaryň döremegiне näme sebäp boldy Nurjan? Köpüde kıynaşdy. Söýgüde sizi aldadylarmy? Höýşäňiz başga bir ýerde bardymy? Ýa-da oğullar haýyş edip şo gyýy bewapalyk etdi, şoň üçin aýdyp berdidilermi? Şeýle bir kıynaşdy aýdymlaryň döremegiне. Aýyl şo diýişiň ýalyna. Ha, kim bewapalyk edýän bolsa adyny getirýär, aýdym aýtdyrýan haýyş etdirip. Oğullar bilen barmy? Inni şurada soraýalar aýdym ta sungoty barada, aýdym sungoty gelişiňiz barda, haýyşda soraýalar, kynmy diýerler, şunu bardy, gudun guraýsaňyz, ýanglan därinde näçe ýyl çykdyňyz, näçe wagtda mer aýdym aýdýaňyz, okan mekdebinde başladyňyzmy, ýaşlykdan şo bardy gudun guraýsaňyz. Men aýdym ýaşlyk ýyllarimdan mekdepde okýany ulamay diýdim. Soň bolsa 90-njy ýyl ýanglan ýarymda 1-nji ýer aldym, ilkinji garaşdyrlykda. Halkyma da köp sag bolsun aýdýan. Ýaşulymyzda da prezidentimizde aýdymlamy döredýänlerim bar. Daşyndan şuňalak ýaşlan goşgular ýetirip berýärler, gaýrat et aýdyp berdi. Onam aýdyp berýän özümizden döredýänlerimiz bar. Ezadan Ahmet Eýubow diýen, Berdi Baýliýew, olar işli aýdymlandy. Nurjan, aşawatda bir köp çykyş edýär, şu ýerde köp konsertlerim görýär, vilayetlarda çykyş edýän, daşoguda da ýygyýdan gelýän, ene köýnürgünçe taparyň bar ekeni, ertede ýaradan kabul bolsun aýlansaňyz, şu äkli tomoşaçylar bilen şu biziň daşoguly tomoşaçylara garaýşyň nägili? Konsertleň nirde goýuşa gully geçýär? Köp sag bolsun aýdýan, şu konsertlerimizde gelipşler ýaktyýlar edenlerine. Tawul, Nurjan ýene bir hat bar ekende, men şunu okaýynla. Soň o zat aýdady. Nurmuhammed Miredew, men tidara toyum bar. Ýöne men galyňa toyuňyzda Nurmuhammed Miredewä aýtdyrmasaňyz äre çykjak däl diýsen. Siz şonuň toyuna gelermisiňiz? Eger siz gelmäň alsaňyz men ärsiz galaryn eňerdi. Toylara gelermisiňiz ýa? Geler. Berekellah. Onda gelin el şartyp ýere-de ýa-da isteňizler aýdymlargy Nurmuhammed Miredewden haýyş edelim. Sag ol. Halkymyň goňjy ogly gyýdy, çiper şalýar taýdyn ýyly bagşynyň, geljegi wap edip şirin owady, taz bilen saýraýar dil bagşynyň. Adam dinleyijiler, ana dinlen Günçaş gaýdymyň taýdy.